Bäri ýok diýip kömek edip rehmini ýeren aýalym özümiň ärim elimden aldy diýip hatyna başlan patbeşim hatyny size ýetirýär. Netije özüňizden mehribanlar. Meniň ýoldaşym bilen durmuş guranymdan bäri ýekeje gyzym bady. Ýaňy bir durmuş guranymyza 7-8 ýyl töwereg wagt boldy. Menem işleýän ýoldaşymam işleýe. Döwlet arasynda işlänimiz soň köpçülikle gatnaşýas işdedim. İşdeşlerle gatnaşylyp ol-bul täze adamlar bilen tanışylýar. Şeýdip ýören tanışlyklaryň birinde işte öz işdeşim bilen tanışdym. Bir gelin bize täze işe geldi. Ýalykly işe gatnasa-da görüp otursak daşyndan şeýle bir pahyr görünýän gelin. Ärinden aýrylyp kwartirant ýaşap ýören gelin eken. Pahyr bir çäresiz aýala meňzeýäti. Şeýle bir özüne ünsü çekdirdi. Meniň gaterwet şoňa rehmim geldi. Ýoldaş bilen aýrylaşanlygyny eşitip hasa merwet meniň şoňa rehmim geldi. Bir ogul bir gyzy bilen ýoldaşyndan aýrylyşyp kwartirada ýaşap ýöreken. Ýoş-ýoş adam bilen tanışýa, soraşýa, iýdeşýä, birek-biregini öwrenişýä. Şon ýaly günlerde kollektivimize çay demläp, abed edilende ýanymyza goşulyp girişip gitdi. Süýçü sözli, mehirlice gelin diýip tanan aýalym şol. Şeýdip bizem o bilen tanışyp gitdik. Ýoldaşy bilen näme aýrylyşanlygy barada soradyk. Bir gezek ýoldaşy bilen aýrylyşmanyň sebäbi ýoldaşynyň köp içýänligi, ýoldaşy bolsa içip ony erwet urup ýüzi gözüni gögerdip gije diýmän gündüz diýmän piýan bolsa çagalary bilen bile köçede goýýanlygyny aýtdy. Biziň bolsa onuň düşen günne gaterwet rehmimiz geldi. Çagalaryna da rehmi gelen ok köçe kowya men urýa meniň tarapyma aljak bolup çagalar ýapyşsa olaram itip salýar diýip gurrun berdi. Göräýmäne bir işeňer mehirlice aýaldy. O gerekmi, bu gerekmi diýip gowga girişýärdi. Mene hasam şoňa synym oturdy. Özümiň eşiklerimden bir ara semränim soň darrak bolýan eşiklerimi, paltolamy şoňa eltip berdim. Gowur, bayaman gowja eken diýip geýýärdi. Arasynda oýuna salyp seniň jora ýaşaýyşyň gowy etýän, giyinişiň hem gowy getirip beren eşikleriň hem arasaja täzeje eken ýoldaşyň alyp berýän bolmaly biziňki ýaly haramzada ýoldaş däl bolmaly diýip maňa gülýärdi. Men bu zatlary içgaralykdan aýtýandyr öýdem okdum. Adamyň bir adama hövesi gelip hem aýdyp biler, sende de bolar nesip bolsa şo zatlar çagalaryň bolsa alyp berer, belki şonça ejir göreniňe ýaraşa gowy ýoldaşyň bolar diýip men oňa göwüllük berýärdim. Tanışdyk şeýdip gowga girişip gitdik. Gowy gürleşip ýuwaş-ýuwaş o gelin bilen gowy gatnaşyp uranymyz soň bir ýere gitsek bile gidip işte ýa-da işgärler bilen üýşmeleňler bolsa bile gatnap şeýdip gatnaşyp uradyk. Arasynda ol öýe gelýärdi. Onsoň menem onuň öýüne baryp ol kwartirada ýaşaýardy, kwartirasyna baryp çay içýärdik, oturýardyk, gürleşip şeýdip wagtlar geçip durdy. Arada şeýdip gatnaşyp ýörkäk meniň çagalarym bilen çagalaram öwrenişip gitdi. Meniň ýekeje gyzym bar, onuň 2 çagasy bar. Şeýdip öýe gelýär, men barýan gatnaşýardyk. Ýoldaşymdan ilk wagtlar salam aleykum diýip bir hil ula adamlara ýüzlenen ýaly edip ýüzlenýän adam soňa waka bir hil ýüz açylan ýaly boldy. Men şonda da şoňa erwet ýüz bilen garamandyryn. Özüniň maşgalasy bozulan adam ýene biriniň maşgalasyny bozmana ýürek etmez diýen düşünjem bardy. Şeýdip ýörüşimize meniň akmaklyklarym maşgalamyzyň dargamagyna getirdi. Bir gün biz işte o Türk kollektivimizde 2 sany erkek adam işleýärdi. Men näme bolanyny düşünemok. Ýoldaşym gapydan girip, sen şu erkekler bilen bir kabinetde oturýanmy? Seniň gezýäniň bularyň haýsysy? Gezip ýörsiňmi entäk utançsyz diýip meni urmana durdy.
işteşlerimizin biri doğumlanıp sen ne ayalın urup dursun, o nähili gezýäňmi dip töhmet atyp otursun dip uruşturdy. Yoldaşym gıýgyryp gaýtdy. Ondan soň men öýe bardym. Öýe baranymdan soňam uruşuň izi gutarmady. Senin gezýäniňi men bilýän, tek gezmeýäniňi bilýän dip meni hiç günüme goýmady. Meni urup çagaly gyzym bilen bile bar ejeň öýüne gümüňi çek gerek däl sen maňa dip kowurady. Menem gaýnyma jaň etdim. Gaýnym geldi. Näme bolýar diýdi. Bolan zatlar aýdyp bersem, gaýnymam oglunyň tarapyny tutup erkek adamyň ýüzüni ýere salýan adam gerek däl gezýänsiň aýdylýandyr. Ýöne ýerden aýdylan däldir diýdi. Menem kim aýtdy saňa şonu subut etsin, men polisiýa gitjek diýsem maňa subutnama gerek däl. Ynamdar adam aýtdy, görüp bilip ýören adam aýtdy diýip maňa gıýgyrýardy. Men o wagtlaram hiç zada düşünmändirin. Ýöne görüp otursam, men şeýdip gaýdanymdan soňra yoldaşym meni iyi demedem. Men ejem öýünde ýaşap ýöredüm. Men bilen jora bolup gatnaşyp, vay kowdum erkekler haramzada diýip oturan adam 3 aýa galman durmuşa çykypdyr. Men bilen öz salamyny kesdi. Men onuň näme üçin salamyny kesenine düşünmedim. Durmuşa çykandan bilmän ýördüm. Görüp otursam işdeşlerimizin biri eşden worly. Meniň ýanyma gaterwet ýüzü ýitkäp geldi-de saňa aýtmasama bolanok aýtjak däldim ýöne. Bu ganjyk seniň äriňe durmuşa çykypdyra, 2 çagasy bilen onuň öýünde ýaşap ýör. Ondan bäri bolup, ine sen jora diýip tutanyň rehmini ýen adamyň näetdi, maşgalaňy dargatdy. Bulary suwda ber diýip ýanyma geldi. Olar birigenden soň men nädip suwda bereýin? Men bu işleri hiç elim barmady. Her kim öz ýolunda ýöresin, her kim maňlaýyndakyny görsün diýip, şondan soň özüme hiç kime kömek etmejegime, adamyň rehmini iýmejegime andyşdym. Ýyle kömek etjek bolup öz maşgalam dargap gitdi. Men töhmet astynda galdym. Ýöne yoldaşymam bir gaýrat ekeni diýip hatym jemläpdir.